Ynsanyň terbiýesinde iki zat nakşy esasy oýnaýar. Hem biziň umytly bolmaklygymyz we hem biziň gorkup gezmekligimiz. Öz hanawadamyzyň terbiýesinde-de biz şu zady öňe sürmeklik gerek. Hanawadamyzyň terbiýesinde fakat gahar bilen, zäher bilen, sögmek bilen, ýene bir zat bilen, bu bilen ýol alyp bolmaýar. Muhabbet-de jaýynda, gaharlanmak-da jaýynda. Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem pygamberimiz aýdypdyr, Allah Taala rahmet etsin ol bir atany ki oglan guşagynyň terbiýesinden çürim gamçyny gysdyryp goýupdyr diýip. Bir gara gamçyny, gök çybygy, şoňa meňzeş haýsy bir zady ki oglan guşak şondan gorkjak bolsa şony gysdyryp goýan adama Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem pygamberimiz şol adama duaý rahmet edipdir. O näme diýip? Çünki oglan guşak gorkmasa Hemişe muhabbet bilen oňa etdirmeklik kyn bolýar. Şo biziň özümiz-de şeýle. Şo biz özümiz-de şeýle. Metjide eger biz gelmeli fakat sogap diýip gelmeli bolsak, biziň metjide hemmejemiz gelmämiz kyn. Bir kişi metjide gelmeseň günä bar diýen gürrüň, o tarapdan sogap bar diýen gürrüň, o tarapdan günä bar diýen gürrüň adam näme etýär? Etidala getirýär, hoş wagtyň sogap diýip gaýdýarsyň, ýaltanan wagtyň gorkup gaýtýarsyň musulman. Biz adam öz hanybadamyň terbiýesinde-de şu forum bernamany peş etmeli. Hem şunaniki öýde bernahay bernamahay teşwigy bolmaly. Oguzum sen şu kitap okydaň men saňa palan berjek, Kuran okydaň palan alyp berjek, ony etseň muny alyp berjek, muny şeýtseň muny şeýdip berjek diýip şu teşwik tergip etşimiz ýalak. O tarapdan bar ahim şol bir syýasaty gerek ki oglan uşak ýalta wagtynda näme etsin? Meni senden çekilsin. Hazreti Lukman Hakim rahmetullahi aleyh aýdypdyr, Oglan uşagyň terbiýesinden çürim. Oglan uşagyň terbiýesinden çürim, atanyň gurmaklygy, çalmaklygy ne kadar peýdasy bar diýipdir. Şu kadar peýdasy bar diýipdir ki, eýni ölüp ýatan ýere suw gelende Däne ekilipdir, suw ýok, gögermeýşi ýalak. Eýni şo suratynda ölüp ýatan ýer, ekilen ýere suw gelende gögerişi ýalak, oglan uşagy çalmalamaklyk, oglan uşagy syýasat etmeklik, oglan uşagy Hudaý bilen pygamber ters bolup duran ýerinde şoňa barahym bir dabur-dubur edip barahym bir dogulmaklyk, şo şol mugdary ki, ölüp ýatan ýer suw diýilişi ýalak, oglan uşagyň terbiýesinde şu musulman dogan eseri barsyn diýdi. Otam şo taýdan hem çynanyki biz öz hanabadamyzda Hudaý bilen pygamberiň aýdanyna görä bolmasyna teşwik etşimiz ýalak, şo suratynda-da Allah Resulynyň aýdanyna ters dursala, hetmin biz tarapdan bir gahar gerek. Bir gamçy gysdyryp goýmaly diýipdirler. Oglan uşagy gurmaklykda awala 7 ýaşança gurmaly däden. Oglan uşagy 7 ýaşaýança gurmaly däden ejazy ýok. Vursaň vurarsyň, içiňi sowudarsyň, özüň günäkär. O oglan ýadyndan çykýar o. Sen ýöne ýöne uranyň galýar. Ýadyndan çykýar şoň. Bir syýasat bilen bir dädeň gelýär, dädeň aýdar, inäle kem geler. Onam şony bir bir syýasat edip saklamaly. Oglany 7 ýaşança urmaklyga ejaza ýok. Ondan soňra da eger oglan uşak gurma bolsa, oglandan bolsun, gyzdan bolsun, we hatda aýaldan bolsun, şoňa urup emmanyny gögersek, Ha? Emmanyna gany şurasaň, urup agsakladasaň, ertir kyýamatda musulman dogan şundan sorag bolsun. Oşa taýdan vurmaklyk diýlende, gamçyny gysyryp goýup oglan goşa bar, öýüň daşyna aýlap bermeliler, dogman geçen diýip. Ýo, aslen dogry däl. Belki bar, o fakat bir syýasatdan çürim. Bir jaýynda vurmaklyk. O hatda vuraňda da bar ahim, bir eliňi niýetiň dogry. Ya Allah sen edep et diýipdirsiň, ýuwaşrakdan Allah diýip vurmaklyk. Allah'yň hukmy diýip çalmaklyk. Şuňa hewer habardar bolmaly. Emma oglan guşak helap edip gezip ýa. Namaza gelenak, namaz okuýanak. Onsoň şu suratynda şerigata görä bolman duran oglan guşagy biziň gawşak durmaklygymyz, şu oglan guşaga ulakam bir hyýanatçy. O erteki gün näme bolýar? O erteki gün bag gyşarýar. Oňam gyşarandan soňra gyşaran bag dogrulap boranak. Arada bir diýer de men hanawadan beter gawşy diýer. O falan müşkül, falan müşkül, şeýle şeýle. Zindigi derhem berhem bolar. Falan hanawada gawy. Emma zindigi dogry zindigi ýok. Şol şo gawy diýeniň Allah'ın gawusy şo. Sen eger zindigiňde, sen hanawadanda Allah'ın aýtýan gawusy bolsaň, set derse şu dünýede hoşbagty bar. Wagty Allah'ın aýtýan gawusy bolmasaň, gürrüň şo taýda bar. O şo taýdan Hudaý Taala Kuranda şuny aýdypdyr. Oglan uşagyny tabşyrypdyr. Ýa eýýuhellezine amanu qu anfusakum we ahlikum nara we quduhan nas wal hijara. Aleýha melaiketun gilazun şidad la ya'sunallaha ma amarahum we yef'aluna ma yu'marun. Hanawadan tabşyrypdyr Allah Taala. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren erkekler zenanalar ku anfusakum we ahlikum nara özüňizi hanawadaňyzy otdan saklaň. Indi hele kim hesap kitap bäwde. Sen bu tada oňa rehmet edip ertir namaza turuzmaýaň. O da bag gyşar ýa soram namaz okymýa. Sen oglan guşaňy ku anfusakum we ahlikum nara. Ol indi kim öwde cehennemiň ody ba, lawurdap duran gabyrda bara hem ot ba, sen oglan guşaňy şondan saklat. Waquduhan-nas wal-hijara. O şeýle bir ot, dünýäň ody bolsa ganymada. Şeýle bir ody ki, onuň oduny adamlar bilen daşlar diýe. Adamlar ýanjak, cehennemiň içinde o cehennemiň oduny daşlar boljak, adamlar boljak. O şeýle bir takçylar bar. Aleýha melaiketun gilaz. Gaharjaň gaharjaň, gaty ýürek perişdeler Hudaý Taala cehennemiň içinde takça edip goýupdyr. Şeýle bir azap berýärler. La ýasunallah. Allanyň aýdanyndan çykmaýarlar. Näme azap ber diýse Hudaý Taala şolara, şol adysça perişdeler adamlara, oglan uşaklar musulman dogan azap berjekler. Otam şo taýdan hanabadamyza şuň hakynda her bir habardar bolmaklyk gerek.